Ukrainanyň gündogurundaky Donetsk tewitinde gazaply töwüşler dowam etdirilýär. Moskwa tarapyndan goldanylan separatistler Kiýewiň güýçlerini Bakhmut we Avdiivka şäherlerinden ýygy etdirmäge tinanşarlar. Bu aralykda Ukrain harbylary Russiýanyň ýurdun günorta tewitlerine täze hüjümler başlatmagynyň mümkindigini duýdurýarlar. Rus güýçleri Ukrainanyň Zaporizhia ýadro detgasynyň golaýyndaky şäheri topa tutdular diýip 4 awgustda yerli häkim maglumat berdi. Sol bir wagtda Ukrain prezidentiniň edarasy Ruslaryň ýurdun ikinji ýeri şäheri Harkiwa zarbalary urandygyny aýdýar. Hüjümüň dowamynda şäheriň bir näçe senagat tewitlerine zarba atyldy. Şeýle-de golaýdaky Çuhuýew şäherinde Rus raketasi 5 gatly ýaşaýyş jaýyna gelip urdy. Ukrainanyň baş harby ştabynyň ýolbaşçysynyň ornbasary general Aleksey Хромовň 4 awgustdaky sözlerine görä, Ukrain güýçleri Ruslaryň Donetskiň Solidar we Bakhmut ugrulary boýunça hüjümlerini üstünlikle ýygy testirýärler. Ol günorta şäheri Bakhmut ugrundaky töwüşleriň dowam etdirilýändigini hem sözüne goşdy. Ýöne Hromov Ukrain güýçleriniň Smekhiria oblasyndan we Avdiivkanyň günorta gündogurundaky pozisiýalaryndan ýygy çekilmeli bolandyklaryny hem belledi. Hromov Ukrain güýçleriniň günortadaky Slavyansk şäheriniň bir näçe owasyny ýygyna alandyklaryny, emma soňra golaýdaky bir şähere ýygy çekilmäge mejbur bolandyklaryny aýtdy. Mundan başga-da ol Moskwanyň Ukrainanyň gündogurundaky Herson şäherine hüjüme etmeginiň mümkindigini, Ruslaryň bu ugur boýunça eýýam harbylarynyň sanyny artdyryp başlandygyny nyktady. Donetsk şäheriniň özü 2014-nji ýyldan bäri Russiýa tarapyndan goldanylan separatistleriň gözegçiliginde bolsa-da, Ukrain güýçleri Donetsk regionunyň köp tewitlerini öz kontrolliginde saklaýarlar. Bu aralykda Russiýa öz güýçleriniň uly tewitleri eýilip başlandygyny öňe sürýär. Donetskiň Ukrain häkiminiň maglumatyna görä, soňky 24 sagatyň dowamynda Russiýanyň Bakhmut, Marinka we Shevchenko tewitlerini atan zarbylarynda parahat ýylatyň arasyndan 3 adam ölüpdir we 5-si ýaralanypdyr. Ol Donetskiň Taretsk şäherine atylan artilleriýa toplarynyň netijesinde 8 adamyň öldürilendigini we 5-sine şiket ýetendigini hem belledi. Birleşen Milletler Guramasy Zaporizhia ýadro detgasynyň golaýyna atylýan zarbalar bilen baglylykda eýýam alada bildirdi. Halkara Atom Energiýa Agentliginiň baş direktori Rafael Grossi detgada mümkin bolan ähli hukuksyzlyk prinsiplarynyň bozulandygyny aýtdy. Ol bu ýagdaýlar juda çynnyky, şeýle-de iňňän huply we huwatyrly diýip belledi. What we have in Zaporizhia, what we have in Ukraine, the situation is really volatile. Britan Gorunmak Ministerliginiň 5 awgustda ýaradan gündülük briefinginde Russiýanyň ýadro detga babytyndaky meýilleriniň aýdyň däldigini ykdylýar. Emma onda Ruslaryň çärleriniň detganyň adaty iş tertibine we hukuksyzlygyna zeper ýetirendigini meňzeýändigi hem bellenilip geçilýär. Dnepropetrovskiýanyň regional häkimi Ruslaryň bu detgadan Dnepr derýasynyň beýleki kinaryndaky Nikopol şäherine 60 raketa atandygyny aýtdy. Valentin Reznichenko'nun maglumatyna görä, Ruslaryň hüjümi netijesinde 107.000 ilatly şäheriň 50 sany ýaşaýyş jaýyna zeper etdi. Şeýle-de tewitde elektrik energiýasynyň üçinçiligi kesildi. Amerikanyň habar teristlerinde Russiýanyň ýadro detgasyna hüjüm edilmejektigi sebäpli ol ýerden ýürütilip zarby urýandygy baradaky harby ekspertleriň sözleri getirilýär. Amerikanyň döwlet sekretary Antony Blinken Moskwany bu detgany ýadro galkyny hükmünde ulanmakda aýplady.